Germaniyadan ulakan salam dostlar. Bugün sizin bilen bugünkü videoda Germaniya nädip gelmeli şu hakkında aytıp bermekçi. Ben Germaniya nädip geldim. Ýerden geldim. Haýsy viza bilen geldim? Şansen karta viza bilen geldim. Şansen karta viza bu size Germaniya gelip iş gözlemek için size şans veriyor. Şu hakkında size giňişlerini aytıp bereyim. Bu hakkında köp kommentariyada yazdılar, köp adamlar soradylar nädip Germaniya gelse bolýar. Şonun için ben bu videonu çekmeye karar verdim. Size aytıp bereyim, men Türkiye'den şansın kartı vizanı aldım. Hem gönü Türkiye'den geldim Germaniya. Germanya'da iş gözlemeye başladım yine de. Şansın kartı viza birincisi Germaniya rayetlerine verilmeye, ikinci hem Avrupa rayetlerine verilmeye. Ondan dışarı yurtlara şansın kartı viza veriliyor. Sonra da şansın kartı viza almak için ya elinde o profesyonel olmalı. Mesela IT-şnik olmalı, başka uğurlardan elinde diplomun olmalı, üniversitede oturan ya da koleji, teknikum oturan diplomun olmalı. O diplomun Germanya'da geçerli mi geçerli değildiğini anabin.com'dan barlap görmeli, şondan kağıt çıkarıp almalı. Eğer Türkiye'den gelmek isteseniz, birinci bilen İDATA saytına registrasiya olup şu yerden randevu çekýäňiz. Termin alýanyz özüňize. Ondan sonra gerekli dokumentlaryň spisegini berýärler. Şo spisek boýunça dokumentlaryňyzy taýinlap randewu güni taýin dokumentler bilen gelmeli bolýaňyz İstanbuldaky pasolstwa Germaniýanyň. Ondan sonra eger yetmedik dokumentler bolsa size özleri Gmail adresinizi yazýarlar. Sonra eger hemme dokumentiniz gowy bolsa size gönül vizanızı basyp berýärler. Mesela 1 ýyl bolsa 1 ýyllyk, 10 aý bolsa 10 aýlyk size vizanızı berýärler. Sonra gelip iş gözläp bilýäňiz, ýaşap bilýäňiz, hemde okap bilýäňiz. Mesela men hazır dil kursa gidip okap ýörüm Germaniýaga gelip. Hem iş gözleýin, hem dil kursa gitdim. Sizde de şeýler mümkinçilikler bolýar. Soň esasy gerekli dokumentlaryň içinden pul ýatyrmaly. Germaniýada onlaýn hasap açyp oňa pul ýatyrmaly. 1091 euro pul ýatyrmaly. Her ay üçin. Mesela 10 ay gelecek bolsaň 10 000 näçe ýatyrmaly bolýar. Sonra onu ýatyrmak üçin onlaýn hasap açýanyz Germaniýadan oňa pul ýatyrýar. Eger siz Germaniýada blok hasabyňyza pul ýatyryp bolsaňyz, viza alyp gelen sonra siz şu Gmail adresden hat ýazmaly. Men şeýle Germaniýaga geldim. Ine de Germaniýadan bank kartı açtım. Ine menin IBAN'ım, ine menin vizam deyip şu hemme dokumentlaryňyzy uğratýaňyz. Haçan gelen giren peçatyňyzy, Germaniýaga giren peçatyňyzy, sonra siz ýatyran onlaýn hasabyňyzdan sizin bank hasabyňyza her ay 1091 euro pul ýatyp durýar. Onu özüňiz kwartira, başka arkaýyn ulanyp bilýäňiz. Ol öz hasabyňyz, öz puluňyz. Her ay şeýle, mesela 10 ay bolsa 10 ay sizin hasabyňyza pul ýatýar. Gutaryňça ondan sonra şu hasabyňyzda pul barlygy hakynda spravka alýaňyz. Şu dokumenti pasolstwa hökman tapşyrmaly, görkezmeli. Şu bolmasa hiç hili ýagdaýda viza alyp bilmeýär. Ondan başga da kalan dokumentler kıyındal. Yöne dil sertifikatyňyz gerek. Nemisçe ya da İngilizce dil sertifikatlaryňyz gerek bolýar. Eger diplomuňyz nemisçe ya da angliski bolmasa perewod etdirmeli bolýar. Türkçe ya da başga dildäki dokumentleri kabul etmeýärler. Sizden ýene bir sorulacak zatlaryň biri, siz gelmeden öň Germaniýanyň içinden internetten iş gözlemeli. Mail yazmalı, şolara iş başvurusunda özüňizi görkezmeli. Sonra sizden sonra sen gelmeden öň iş gözledinmi Germaniýada, iş tapdymmy, taýin işin barmy diýip soraýarlar. Sonra gözden işlerin sana yazan jogaplaryny screenshot edip alıp şu pasolstwa uğratýan. Ondan başka da eger Türkmenistanyň şansen kartı viza aljak bolsaňyz, edil şular ýaly ýöne Germaniýanyň Aşgabatdaky pasolstwasynyň saýtyna girip vizalar baradaky akli maglumatlar okap, tanışyp, ondan sonra onlaýn zayawka alyp, gün randewu termini alyp, şo güneçeli gerekli dokumentler taýinlap barmaly. O ýerde de şu pul ýagdaýy ýatyrmaly ýagdaýy bar. Ondan sonra da diplomum
rezümen, yedi işlerinin, iş tecrüben hem zadı görkezmeli tavşırmalı. Bir dokumentin olsa tavşırmalı oluyor. Sonra da eğer 35 yaştan aşağıda olsam 6 bal alıp bilyen, eğer üniversitede oturan olsam 35 yaştan yukarı olsa eğer 6 bal almağın kıyınlaşıyor. 6 bal almak için ne etmeli? Dil sertifikatını derecesini yukarı kaldırmak. Mesela A2, B1 dünyanın dil sertifikatını yukarı olsa 35 yaştan yukarı olsan sana ziyanı yok. Gelip bilyen arkayın şansın kartı vizan alıp bilyen. Şansın kartı vizan alıp geldikten sonra yine de iş gözü başlayan ve bu yerlerden eğer de yani blog hesabı açmalı, yani pul yatırmalı, eğer sorularınız yüze çıksa kommentariyada yazın, like basın, подписаться edin. Ben akli yazan sorularınıza cevap veririm. Instagram'da da подписаться edip beni qo'llab turing. Görüşənəcək indiki videolarda sağ olun.